Esselamu aleyküm aziz vatandaşlar. Hemmenizin öýüňize can sağlyk, asudalyk Allah'dan dileýän. Gurban uly, sen prezident hökmünde näme etdiň? Men şoňa aýtsana maňa şonu. Sen ne prezident Türkmenistanyň prezidenti bolup näme etdiň halka? Bir eden zadyň barmy halk üçin? Sen bolup ýörşiň, o Tursa zada daşarydy, dynja almana giden adamlaryň ýalaw. Ya atşap ýörensiň ýa-da aýdym aýdyp ýörensiň. Raýmba ýaly pıçak syňyp ýörsiň. Halkym diýip bir edýän işiň ýok halk üçin. Halky diňe şol halkyň hakyny ýemek senki kelläňde. Ýataňda ertir nädip halkyň hakyny ýep bolarka, turanda da bugün nädip halkyň hakyny ýep bolarka. Diňe kelläňde şo zatlar sen. O plan etrafym aç galyp ýatyr. Zat şolary bir seredeýin, o kömek edeýin, olar ýaly zat kelläňde ýok sen. Diňe özüň üçin ýaşaýan. O prezident bolsaň onda sen ilki bilen halkyň alat etmeli özüň dällem. Senden hiç kim gorkan ok. Gurban uly bilip goý şonu. Seniň soň görünüp başlady. Az galdy. Bize bir normal şu halkym diýip ýatýan, halkym diýip turýan adam gerek. Wapşe indi bize diktator gerekkä bize. Parlament gerek. Bir näçe adam bolup şonu ýöretsinler. Şondan gowusy ýokmu ka diýen. Ýene bir adam gelse, ýene oň bir ýerden tohumlar çykar. Biz gördük ýam şu bir adam öňkinem gördügine seňem bolup ýörşiň görüp otyrs. Indiki geljegem nä bir adam boljak bolsa düýeminjek bol kim bilýär. Şoň üçin bize diktatorsk rejim gerek gel. Senem inni gün bol. Awa gün bolmasaňam näçe şol eliňden gelse asmany ýere çek. Sirawna sen biz kursiňden boşa dörs. Nesip bolsa az wagtda. Sene öz başardygyňdan halka zulümçülüğüne dowam et. Bizem halk bolup seniň garşyňda seni kursiňden düşürjek bolaly. Any göreli kim etdiýär? Halkyň tarabyna, adalatyň tarabyna Allahdyr. Sen tarabynda hiç kimem ýok, şonam ýadyňdan çykarma. Bunça dökün gandan, bunça dökün göz ýaşlaň elbetde öz ýerine barmal, ýerine barar. Bıraç oturdum öz soň pikirlen. O sport bilen geçen bolup özün ýaş duýjak bolýam näme bol. Näçe sport bilen meşgulansaňam sirawna ajalyň gelse sen öz edýän saglyklary turganlaşykdan seni goramýar. Onam ýadyňdan çykarma. Gummol, Gurban uly, senden hiç kim gorkan ony. Diňe ýurduň içindekileri gorkuzyp saklan bolýan sen şu wagt. Olaram nesip bolsa ýollar açylsa biz olaryň gözüni açarys. İnşallah. Ya sen bu adam dowlanyň ýetip gelýär, şoň aýdym düzüp ýörsiňmi? Aktyň bilen. Senden oňa da garaş aýmaly. Bizem bir gowuja aýdym düzersäň dowlanyňa. Nesip bolsa. Gayrat et. Şu asmany görşüňiz ýaly vatandaşlar. Näili gowy? Biziň ýurdumyzda bu asman bar ýöne üstü gara bulut olam Gurban uly. Nesip bolsa şu gara bulutda aýryp şolar ýaly asuda asman etmeliler. İnşallah ýakyn wagtda. Seninni halkdan gör Gurban uly. Halkyň göz açyldyny. Näili zulümçilik etseň, näme etseň, halk senden gorkmaýar. Sebäbi
Sen kimdiňi bar belleýän. Bu yalandan bilen hiç zat sen alwan bilmersiň, saklawan bilmersiň. Bir prezident diýen adamyň bir zatlar eder ho, bro. Sen näme etdiň, sen näme etdiň? Hiç zat eden owa sen. Umuman seredende sana edýän işiň ýok sen o. Diňe halkdan pul ogurlamak senki şo ýanka içmýäli öz keypiňe ýaşap beren adam sen. Prezident dälsen, diktatoram däl, sen hiç kim o. Gummol, Gurban uly, haram uly, gummol. Hiç kim seni islan o. Diňe Türkmenistan näl bir näçe ýurdun düşünýän adamlaram seni islan o. Ujo Türkdäkilerim bir içinde bar 3-4 sany. Ujo bilip başladylar sen kimdiňi. Gummol, Gurban uly, gummol. Halka ýagaldyň. Biz sen islam zok. Tohumlaň amalla gummol. Sag bolun aziz vatandaşlar. Gorkmalyň, hemmämiz bileleşeliň, agzybir bolalyň. Awa nesip bolsa ýakyn wagtda öz ýurdumyzy, hakymyzy elimize alars. Egerde biz agzybir bolup ele berip şoň garşysyna dursak, hiç zatdan gorkman. Bulan bir özümiz ýaly adam. Gorkar ýaly zady ýokdur bu. Arkaýyn bolun.